İranda neçe hafta bulaşıktan soň häzirlikçe bu ýurdun şäherleriniň köçelerine azat, kanda asudalyk aralaşypdyr. İranyň milli pulunyň bahasynyň ýere düşenligi sebäpli 2025-nji ýylyň desember aýynyň ahirlerinde başlanan garşylyklar käbir ýerlerde zorluga urildi. Amma häzirlikçe daratganlyklaryň kemelmegi bilen tertip düzgünüň nişanalary göze ilýär. January'nin 8-inden beri başlanan internet çäklendirmeleri kemkemden ayrılıp başlapdyr. Bu boluş köp sally Afganistanly maşgalalarynyň Iranda ýaşap ýören perzentleri we ýakynlary barada hawatyrlanmaga sebäp bolupdy. Olar bir näçe günden soň azizleri bilen habarlaşyp bildiler. Herat ýaşajysy bolan bir afgan şöyle Kança günden beri Tehran'daki oğlumdan hiç haber yoktu. İnternet bağlanan beri rahatlandım. Köçeleri aram bolanlyga garamazdan iqtisadi çökgünligin agyr saýasy halkyň durmuşyna hasam garrylara we taqat edenlere erbet täsir edipdir. Bir İran raýaty şöyle dedi. Bu ýagdaý gorkyly bilmiyor, mutaqaýitlar bu tahrimler bilen nädip gün görerkäler. Asasy haritlaryň bahasy asmana göterilipdir. Bir ýumurtanyň bahasy 2 barabar ýokary galypdyr. Iqtisadiýat analitikler kan möhletli tahrimler, neft girdejileri azalmagy bu çökgünlikleriň asasy sebäpleri diýerler. Diplomatik orda daratganlyk dowam etýär. İrana garşy herbi hareket etmek baradaky Amerikanyň Cumhurbaşlygy Donald Trump'yň izgiterli gorkuzmalaryna garşy Iranyň ýokary wezipesi bolan her hili hüjüm eger Iranyň mezhep başlygyna bolan ýagdaýda ony bütün İran milleti bilen uruş başlamak hesap eters diýip duýduruş berdi. T24 telewizioni Abdurrahim Kerimi.